Türkmen häkimetleri Türkiye döwletine Türkmenistanyň raýatlary üçin wagtlaýyn esasda dürli görnüşli wiza düzgünnüň giýirdilmegi barada ýüzlendiler. Bu barada Türkmenistanyň daşary işleri ministrligi 3-nji sentýabrda beýanat çap etdi. Ministrligiň beýanatynda Türkmen tarapynyň Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmaklar bilen bagly düzgünlüklere kämilleşdirmek we ulgamlaýyn esasda alyp barmak maksady bilen şeýle karary kabul edendigi aýdylýar. Ýöne ekeje sözlen bilen halk köpçülüğüne yetirlen ve yüzlerce mün adama täsir bu kararın sebepleri şeýlede Wagtlyn esasda da aydylýan wiza düzgünnüň haçana çenli dowam etjekdigi barada jikmejik maglumat berilmeýär. Bellesek häzir çenli Türkiye Turkmenistanlardan 30 güne çenli wiza talap etme Türkiýe Türkmen raýatlarynyň okuw da zähmet migrasiýasy şeýlede sowda etmek üçin iň köp saýlayan ýurtlaryndan biri hasaplanýar. Türkiýe Türkmenistan'ın migrasiya gulluğunun birinci sentyabrında çap edin son kısanlarına göre yurtta 230 muna gulay Türkmenistanlı kanun esasda yaşayarı. Yönü qarraşlı çeşmeler haqi kısanın bir neçe etse köptüğünü aydıp Türkmenlerin köpüsünün bir kanun esasda yaşayandığını belli yerleri. Türkmen dimini beyanatı Türkmenistan'ın rayetler üçün OZOLU vizası siyahat ETMEYE mümkünçülük dörü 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 programmasının sorul <laughs> barada maglumatların peyda bolmonun idiyanına qavat geldi. 5. Augusta Türkmen News neşiri öz çeşmelerine ve sosial ulgumlardaki yazgılara salgılanıp Türkmen yola uçlarının Türkiye vizası goyverilmenin toutodulunduğunu havar verdi. İstanbul Amalasirliyan çartır uçurlarının peydalanmaksı bolyan enceme adama Türkiyanın ilçanın ilçanın voucher ilçanın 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 Sonra siyahatçılık agentliğini eltmeldiğini aittiler. Bu hili vizası bulmadık yolu uçlarının bir neçesini uçordan düşürdüler. Deyip neşir belli belledi. şolgunör satsal uyommlarda kabrr Turkmenistanlı oncular Gucusanın ayrı portunda hem özlerininn viza so olanuğuya yoksa odolkuterti ve layaklıkta bugünörtü kavkaz yurdunda bir ya çenli vizasız ğlıp boondığını yazdılar avgus'un axirında olsa Türkiyenin ünuniverssitetlerinde o kommak isleyyen Türkmenün rayetlerinin viza üçün ençeə resmina ama yığınalamalı boyandığı haber verildi Türkmenistan'ın Türkiyeye edin yüzlennmesi häkimetleriň Türkiýede galan raýatlaryny köpçülükleýin ýagdaýda watanyna göz gözüňünde tutýandygy. Beýlik tarapdan bolsa, eklenç aladalary derarly ya da ýokary kum maksady bilen Türkmenistany terk etmäge çalyşýan raýatlaryň köpelýändigi barada habarlaryň gowşýan mahalyna gabat geldi. 11-nji awgustda habarçymyz bilen söhbetdeş bir türkmenistanly Türkiýe gitmek üçin 5000 dollar möçüründe pul soraýan tarapların bardygyny we bu pulun içine er dähli qagyz işlerinin hemde uçur <laughs> biledining töleuwining giriýändigini gurrun berdi. Türkmenistanly synçy Serdar Aytakow häkimetleriň ýurda girelgeleri we ýurtdan çykyşlary ýapýandygyny bellep, soňky çäräniň birnäçe maksadynyň bardygyna ýary. Häkimetler wiza rejimini giriňmek bilen dähmet migratsiýasyny azaltmagy we Türkiýede iýen mitin tutunlary bilen arany kesmegi maksady dinýärler. Hiç kimin izini qaydıp gelmek ehtimallığı yok. Güher häkimetlerini olara meýyit täsiri hiç ýok. Resmiýler bu kategoriýadaky adamlary iňtiwarly däl raýatlar hataplaýarlar. Dip Aytakov aýtdy. Libap welaýatynyň bir ýaşajysy Türkmenistanyň hökümetiniň Türkiýeden türkmen raýatlary üçin wiza rejimini giýirdmegi haýyş edip ýüzlenmäginiň özünü diýsen gen galdyrandygyny aýdýar. Lewawyň ýylatynyň tas 40 götürümi daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede zähmet migrasiýasynda bolup, olary qadan çedip öýlerine pul ýerýärler. Hökümet migrantlary goldamalydyr diýip Lewapli ýaşajy anonimlik şertinde aýtdy. Bu arylykda sosial ulgamlar Dünyada kəbir Türkmenistanlı ulancılar Türkmen hükümetinin bu kararının özlerini gen qaldırandıq və qiynandırandıq barada pikirlərini paylaşdılar. Beyləki hükümetlər öz raitlar üçün viza rejiminin yatırılmağını haiş edip yüzlönsə, bizim dövlətimiz qaytam tersini ediyyər. Olar öz halkının gününü hasta qiynlaşdırmaq üçün Türkiyədən Türkmenistanlılar üçün vizasız rejimi yatırıp viza düzgününü giyirizmək sorayarlar deyib Türkmenistanlıların biri belli yeri yeri. adatlı kopsızlık yağdayları sebəpli satsal ulanıcının şahsiyetini ayan edip bilcək mağlumatları paylaşmaktan saklanyara. Qali versi de Türkmenistan'ın ziminin yüzlönmesi Türkiye'deki Türkmen migrantlarının arasında aktivizmin işçengleşen, Türkmen hakimiyetlerinin yurdun demografiki krizisin bosovosunda durundu dubaradaki aladalarının artyan mahalına şeyle de şuylun ayağında geçirilmeli ilat yazunun ünyanına qabat geldi. Adatlı ıltıvarlı çeşmeleri son соңку 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında 1.18 million töwereği Türkmenistanlynyň ýurtdan göçüp gidendigine şeýlede ýurdun häzirki ýylatynyň 2.17-2.18 million töwereklerinde degini aýdýarlar. <laughs> Hada Türkmen radio höwwerçileri uya çeşmelerini Türkmenistan'a nawutful ýetmeçiligi bilen bagly problemlaryň dowam edýän döwrüne kanun gowrýji edaralaryň balakyny bolan Türkmen şäherini banki işgärlerini deňeýänliklerini habar berýärler. Yağdylan höwwerli çeşmäniň maglumyna görä, garşytyny iýiş golgulynyň käbir bankunerleri plastik kart iýelärinden kanuny gorkudylmadyk töleg alıp mununy özüden olarp pulna atlastyrmaga goldaw bermekde guman edilýärler. Çeşme Türkmen banklarynyň yerli şahymlary ның birini işleyen iki banki işgarına karşı açılan işin kadiyeti geçirilenini haber veriyen. Maglumatı vura derini bu işleri Türkmenistan'ın Milli Hoopsuluk Ministerliğinin işgarları tarafından alınıp parlayan. Milli Hoopsuluk Ministerliği tarafından bir kanun bank kamarlarına ayıplanayan iki banki işgarının üstü bağırlananı olorun birinin yanının tohtan sani bank kartı beylikisinin yanının olsa 122 sanı bank kartı tapılıptır. Azatlık radyosu bir kanun bank amallarına iplanyan banki işgərlərinin şahsı malumatlarını, ad familyalarına saklanyar. Kəvir bank hünərmenləri her gün her bank kartından 800 manat pul natlaştırıp berib, bunun övözünə 40-50 manat pul aliyarı. Deyip alat, radyosunun çeşmesi mağlumat verdi. Bank işgərlərinin üstündən tapran 200-dən qoraq bank kartı delil hükmünə qaziyyəti işinə bərk edilibdir. Alatlıq radyosunun çeşməsi plastik kartların iyələrindən bir qanun tülü almaqda ayıbdan yan bank işgərlərinin Bankamatlardaki video kameralar arkalı anıklanan onaydiyar. İlk başta bankamatlardaki video kameraların düşüren videoları selcerildi. Videolarda iki işgər her gün bankamatların önünde görülüyar. Şol sebeple mahama ve polisi oları idarlap başlayar. deyip yağdaydan xavarlı çeşme xavar verdi. Azaltlık radyosunun xavarçısı kəvr banki işgərlərinin öz tanışlarını iləri tutup olorun plastik, plastik kartlarının pullarını nautlaştırmağı yardım veriyanliklərini xavar veriyar. Banklarda tanışı bar adamların pullarını nautlaştırıp beriyarlar. Bu yağdayy bilen yağdayy plastik yağdayy bu yağdayy hem yağdayy

ser edilmeýänligini sözüne goşdy. Hazardyk radiosu Balkan welaýatynyň alnyp barlayan derňewler barada Türkmenistanyň Milli howpçylyk ministrliginiň kommentary alyp bilmedi. Türkmenistanyň raýatlary indi ençe bankamatlardan pul naýatlaşdyrmakda kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Mundan ozal Hazardyk radiosu Türkmenistanyň durly sewitlerini bank kartlarynyň pul naýatlaşdyrmak üçin owa ýerlerinden şäherlere we etrap merkezlerine gitmeli bolýan adamlar giýjesi bilen bankamatlaryň öňüne nobat agaraşýan raýatlar, bankamatlaryň öňüne gelýän uly Gor hakimetlerin bankamatlaryň öňündäki nobatlary girlemek finansçylary barada habar berip geldi. Türkmenistan'a soň 8 ýyldan gowran kwaýt berýär we hemme taklaryny pensiýalar we döwlet kömek pullaryny raýatlaryň bank hasaplaryna geçirmek işleri tapgurlaýan esasda ýoly goýulýar. Resmiler ýurduň maliýe puldawynyň sanyny başdyrylýan ony gaýtalasady. Ýylat pulna atlaşdyrmakda dürlük köçenşlikleri başdan geçirip gelýär. Bu aralıkta hükümetçi neşirler son kuvatlarda internet bank ulgamına biriktirilen bank müşterilerinin sahanının artacağını onu haber veriyerler. Türkmenistan'ın merkezi bankının hasabatına salgılanıp yulun ortalarına peydavulanı haberi göre Türkmenistan'da internet banking ulgamından peydalanyan ulancıların sani 860 mga gol oylaptır. Türkmenistan'ın dolu teçirin nəkü köpçülüklü xavar veri işleri işleri və yarım rəhmi neşirlər yurt rəyətlərinin pulun atlaştırmaq bələn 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 XAVAR bələn Türkmen häkimetleriniň pandemiýa aladalarynyň arasynda çäkli halkary uçurlaryň aglabasyny, ýurduň etasy karantin zorlugy ýerleşýän türkmen awady gowunmaly edeninden bäri Lewawyň dolandyrys merkeziniň aeroportynyň işgärleri ýokurlandyrylan tertipde işledilýändiklerini aýdarlar. Azatlyň türkmen awadyň halkary aeroportundaky çeşmeti üstümizdäki ayda ýüzlerini ýurdu gelýän tutuş uçurlaryň 70% töwereginiň kabul etmek tapşyrylandygyny munun 40 tane böktönstüklörü yol açıp biljekdigini duýdurýar. Airport Häderke gelýän uçurlary kaul etmekde hem ulu hyňçylyk çekýär. Hepdeňin dowamında türkmen Kazan, Dubai, Frankfurt uwrlaryny her bir woyunça 2 uçur gelýär. Minskden hem bir uçur kaul etmeli bolýar. Mundan başga da hepdeňin dowamında Türkiýeden charter we kargo ýuk uçurlary goýnýar. Deyib, aeroportdaki ixtivarili cesmæmiz 5-ci Sintiavrda gurun verdi. O sözlerine tiz dördna gura etatik kinciliq, utsorlori tekniki xizmati verimek, yanqiz bu ziri uri isleri eder yali, yetmezçilik yetmescilik bilen bagli. Esasy sagynçlyk kadry yetmezçiligi, meselen bir suruja 3 işgarin vedipelerini dipelerni berjay etmek tawshyrylary. Şeýlede uçurlara yangyç daşamak hem uly mesele. Täwäbi yangyç ýörite çelekli uloglar bilen aýry 28 kilometr uzaklukda yerleşen Sevitden daşalyary. Surujylar günde 5-10 reis etmeli bolýarlar. Elbetde, artıkmyç iş üçin goşmaça töleg berilmeýär. Arşy qayd edip barsan hem göwnüňden turmaý ýaňyň bolsa, arzany ýadaý diýip ýüzüňi alyp goýup berýärler. Diýip çeşmämiz belledi. Hopsuzlyk aladalary täbäpli ahtandyrylmasyzlygyny we anyk wizipesini aýan etmezligi soran çeşmämiz. Häkimetleriň sentýabr aýynda Türkmenabadyň halkara aeroportunyň gündö aýzyndan 3 halkara reisi kabul etmeli boljakdyklaryny, aýdandyklaryny hem süzüne goşdy. Bu aeroport üçün ulu sina uvaları yokorlöndürlön iş tertivinin arasında iş xer yeti yetmezçilik etmege qadalı işin tertibinde nousanlıkları dörütmeu mümkün. Dip söhbet dösmez Öz çağında koronavirus hadisalarını resmi taiddan hasaba almadık Türkmenistan'ın hükümeti iki yıl uzal global pandemiyi tebapli halkarı uçoratna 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 Bu hereple müňlerçe Türkmenistanyň watanyna dolun bilmän täsir ýokdurdyr da agyr sertler de galdy. Azadlyk bilen tökpetdes bolan Türkmenistanlylar käwagt gurulan chartr uçorlaryna binmek üçin diýilýän resmi taýnanýylara qosulmak isleglerini käbirler üçin aýlary, beýlikler üçin bir ýyldan hem köp wagt çekendigini, şeýle-de bu uçorlardan peýdalanyp bilmek üçin täsir ýokdurdyrda Türkmen ertmesileriniň 1000-den 3000 dollar ağırlığında parı torantıklarına hem gurrun veriptiler. Türkmen hakimetleri Tomsun dovamında Dubai, Kazan ve Moskva yalı uğurlar boyunca qadali uçor katna ularını Turkmen de. Türkmen rahatlarının hat kubtugu aydilyan Türkiye uğru boyunca dovamlı katna uları yola koymadı. Türkiye'daki Türkmenistanlıların Soltan Istanbul'un halkarı aeroportunda geçirin protest çayarlarından son Türkmen häkimetleri charter uçurlarynyň sanyny artdyrdy. Bu uçur gatnawlarynyň aglabatyny Türkmenabadyň aeroporty kabul edýär we uçurlaryň ýene bir bölegi bölüğü... TURKMEN Basinin aeroportuna GOYNYAR. Türkmenistanyň etaty uçur hawyna öwrülen Türkmen Ava'dan halkara aeroportu 2018-nji ýylyň 26-njy fevralynda açyldy. Her taýdan 500 ýolug çyny geçirmek hukugy bolan BINATI äpet ýyldyň şeklinde gurulan aeroport görnüsiniň öz boluşlugy täwäpli Guinnessiň rekordlar kitabyna hem girdildi. Sol bir wagtda aeroportun resmiýetlerinden işgärlärin gosmaç tölüksiz artykmaç isledilýändigi, şeýle de artdyrylan halkara gatnaşyklaryň arasynda düräp biljek mümkin nokta anyklar barada kommentari almak başartmady.